Salam mehriban tomoşaçılar. Bugün adattaqıdan ütköşük gün. Bugünkü sunwat söhbeti gepleşigimizin söhbeti ütköşük. Sebebi ine şu gün gögünleri arkadağın paygasından kalkınan, mehriban arkadağımızın howannarlygyndan gögünleri joşan artistlerin gögün söhbeti, sunwat söhbeti. Mehriban arkadağımızın aydyşy ýaly sunwatlar söhbetleşýärkä topların sesi çıkmaya. Ine şu günlerki howa, davara bizim üçün gaty ütköşük boldy. Bizim hemmemizin bilşimiz ýaly şu ýylyň noýabr aýynyň 19-23 aralygyny Bagtyarlyk döwrüniň teatr sunwaty atly 3-nji halkara festiwali geçdi. Ol festiwal bizim dünýäde iň ogadan şäher, Ak Mermer şäheri öwrülen Aşgabat şäherimizde geçdi. Ol festiwala dünýäniň onlarça döwletlerinden kämil teatrlar gatnaşdy. Festival, teatr, bizim bayramçylygymyz däl. Eýsem, bütün halkymyzyň bayramçylygy. Çünki teatr bir tomoşaçy, bir halklaň, kalplaň bayramçylygy. Mehriban arkadağymyzyň aýdyşy ýaly medeniýet halkyň kalbydyr. Teatrym sunwatyň bir bölegi. Demek bu yer, bu tomoşa, bu bayramçylyk, bu festival halklaň kalplarynyň bayramçylygy boldy. Ine şu bayramçylyk münasibetli, şu davara münasibetli. Arkadağımızın bir de şeýle eşiretli günleri peşgeş berýän döwrüni, öz ýürek buýsançlaryny, davaradan galan tolgunlurjy pursatlaryny paýlaşmak üçin sunwat söhbetini şu gün ýurdumyzyň ähli teatrlaryndan wekiller gatnaşýarlar. Mehriban tomoşaçylarymyz siziň üçin bu teatr festiwalyndan galan teatrlar, has dogry mehriban arkadağymyzyň medeniýete sunwaty goýýan aýratyn sarpasy, esasanam teatr sunwatyny soňky ýyllaryň döwrüne ýetilýän sepgitler barada söhbet açmakçy. Bu dereler deryalar bilen bugün şöhratly batly gelipdir. Bu sahna bir ýürek meýdan şatyna ol magtymly tyragy gelipdir. Bakyp bu eleme paýgasy bilen görüp dur türkmenliň ýagty geljegin. Domrulu bak, Borkuda tam ilçesi, yörülgösi tereň däli deryadır. Destan bilen şu günmiziň gerçegi, aýdyn gerçege alyp barýan. Döwlet gusy arkadagyň galamna huzu veren gudrat peder takdiri her nepesse türkmen ýigidiniň gaýratyn sahnada halkyna baky waktaran Mälik Kulu ýaly ner ýigidi bilen sahna bakylaryň baky ykbaly. Ine şeýdip zaman bilen aýakdaş hem ýürekdeş bir ajaýyp yer bardyr. Şol gudraty baky baş erýäs ol güç, kalbyň meýdançasy ady teatr. Şo üçin güýçlidir sahnaň zadyty. Şo üçin keremdir asly müň ýaşa. Arkadagyň şöhrat beren, şan beren, hem aqpata beren yerleri vardır. Şolun biri zadylyk hem mehriban, adamzada lezzet berýän teatr. Şöhratyna arkadagym, şan sana, Türkmen sahnasyny dünýä tanıdan. Bugün elim güllü aşık jigitmen. Ertirem bir şahsiyetin keşfinne. Yine bir gün eli bäbekli kakı, aktör mıdam tiyatrın ışkınna. Men nenen coşmayın, nenen yazmayın, bagtyarlyk
bir kararlyk köşkünde madam süýgü bilen ýaşaýa artist döwrüniň ışgynda, fahnaň ışgynda. Bu goşgu der, bagtyarlyk kazamy, dilimiz alkışly, fahnaň ışgynda. Bagtly men, bagtyar döwrüň nesli, howanlarly, arkadagy joşgunla, döretmäge giň ýol açan howanlar, rowaşlygy wetlen döwlet başynla, watan söýjiligi asyl nusgatyz, asyl söýgü, arkadagyň keşfinde, wagtyn ýazdym, öz döwrüniň ışgynda. Hem sungutuny dünýä ýaýýan gahryman arkadagymyz. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belen başyňyz aman bolsun. Biz size arkadag diýdik. Biz size arkadag diýdik. Dahil anam bile arka diýelim. Halkym sizden arkadagdy bilemez. Dahil aman kerwendeýin ödümüz. Sizin sayanızda rahat duydum. Şolumuz size ahvalını. Bir kere arkadan gidip, bir kere arkadan gidip, bir kere arkadan gidip. Nusbadır ıklima aydın yollarım, halkımızın kuvvancısı arkada. Mehrinizin idi diyar güllü yer, alkışsızı şöhratsızı arkada. Güllüyen gül açya, gödül yurdumda, medeniyete sungutıma sarpava. Vatanın akbalın çekip girdinne, halkın hovanar dedi arkada. Yaşa uzak yaşa arkadağımı, alkış aydiyatını hovanlarımı. Yaşa uzak yaşa arkadağımı, alkış aydiyatını hovanlarımı. Yine artıp şükratınız şanınız, uluk yaşayınız arkadağımı. Türkmenistan sağdınlığın
artıp şükratınız şanınız, uluk yaşayır arkadağımız. Yine artıp şükratınız şanınız, uluk yaşayır arkadağımız. Bizim ilkinci söhbetdeşimiz, bizim halipa artistimiz, Türkmenistan'ın halk artisti, Türkmenistan'ın baş drama teatrının sahne ustadı Çağrı Berdiyev. Hormatly adamlar, bilşiňizi alynha dünýäniň näçe döwletleriniň teatrlar ýerli, çağalar üçin teatrlar, ullar üçin, orta ýaşlılar üçin şeýle go bayramçylyk şu fırsatdan peýdalanyp şu ul bayramçylygy bize sowgat beren üçin, ähli kömekler eden üçin hormatly arkadağymyzyň janynyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny, bizden teatr işgärlerini edýän aladalaryna bizem öz zähmetimize jogap berjekligimize anan riýat işimiz şogul bolsun. Hormatly tomoshaçylary teatrma çağırıp durýar, gatnaşyp duralım. Hormatly arkadağymyzyň başlyk jan sag ýyllardan çykan artkal döwleti bilen mudama başlyk bolsun. Şoň haýatyna şunyal teatrlarda işlemek hem memnun etip etsin. Teatr sungatyny rejissura aýratyn bir ul orna ýelýär. Sebäbi teatrın ilkinji kerpiçi oň dramaturgiýasynyň başlaýan bolsa, rejissura oň ähli tutumlaryna jogapkär adam bolup hyzmat edýär. Şoň üçin hem türkmen rejissurasyny özüniň aýratyn bir garaýşlary bilen tapawutlanýan biziň halipa rejissorymyz Türkmenistanyň sungatdy atgadan işgäri Bilbil Mämedow. Bilbil ağa söz sizden. Hormatly adamlar, bizim durmuşymyz uly şatlykdan doly. Ýa-ni ýakynda ýurdumyzda halkara festival bolup geçdi. Bu festival bizim hormatly prezidentimiziň taýdanlasy bilen bolup geçdi. Hormatly prezidentimiz bizim hal ýagdaýymyz hakda, parahat ýurdumyz hakda, sungat hakda, medeniýet hakda kän alady diýär. Biz hiç waçan ünsün düşüren ok. Oň ýalan bir näçe eserleri, ýa-ni kitaplary bizi şeýle ruhlandyrýar. Şu eserlerin esasyny biz bir näçe teatr eserlerini, kino eserlerini görýärdiz. Hormatly prezidentimiň jan sag bolsun, halkyň hal ýagdaýy barada, onuň parahat güni barada edýän aladalary, sunnaty, medeniýeti ösdürmekde, umman adamzada degişli edýän uly ähli işleri uğruna bolsun, rogaç bolsun. Jan sag bolsun, ömür uzak bolsun. Mehriban arkadağımız Turuwaşdan bize halipa şägirtlik ýolunda keldip berdi. Şeýle bir söz var. Halipa gören şägirt bilen şeýle öz başyna ýeten adamyň kämil usatlygy deň bolmaýar. Ol näme üçin? Ol her pudokda da her ulgamda da şeýle. Sebäbi halipa öz şägirdini nämeň bolýanlygyny, nämeň bolmaýanlygyny öz geçen ýoly esasyna düşündirip oňa ýol açap berýär. Be sungat taýratynam teatr mektebini gaty uly ýol, gaty uly ýörelgi. Şoň üçin teatr mektebinde halipa şägirdlik ýolunyň bugünkü güne çenli dowam edip oň häzirki döwürde kämilleşmegini biziň halipa artistlerimiziň paýy uly. Mehriban arkadağımyzyň aýdyşy ýaly hemişe öz halipatyna hormat goýan şägirdiň kämillik ýoly, soňa waka hünär ýoly juda çuň hemde juda manyly bolýar. Ine bize şeýle halipalyk mektebini ýöredýän halipalarymyzyň içinden Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň baş drama teatrının sahna ustady Enejan Orazmuradowyň paýy uly. Enejan aýda özüňiziň ýürek buýsançyňyz bilen paýlaşdyňyz. Bir karar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen ýurdumyzda Ullokan festival, halkara festivali geçirildi. Biziň mugallymlarymyz, biziň ägirtlerimiz, biziň ustadlarymyz Amangul Mämedow, Muhammed Çerkedow, Murat Teytniýazow, Badar Amanow dagy şu zatlar görüp bilmediler. Şu döwürlerde şolar arabaly gatnapdyrlar owadan owa. Şu zatlary bize görmek niýetler etdi. Ýylyňdan döredi merdana gerçek. Ýalkymyň şu güne ertire berjek. Joşurýar, gül durmuş nurana geljek. Bir karar, bagtyar, bir tarap watan. Arzu hiyallary utal eyleyip,
el yetmez eyyami bir de egleyip, döwüranyň şeýle bir beýik, berkarar, bagtyar, bir tarap watan. Aydymly, mukamly, eşret çağlyten, mehriban, gahrman, arka daglyten, şol ägirdiň ykbalyna baglyten, berkarar, bagtyar, bir tarap watan. Yeňşin görerin, görmen gaýdymyňy, sogap taýdym, dogam taýdym aýdanyňy, göremde beýgelýän ýaşyl baýdaňy, berkarar, bagtyar, bir tarap watan. Elim rahatlygyna kändir goşandyň, halaldyr, lewdiň, mekendir, andyň, merdanaňa guwonurdyň, guwonnyň, berkarar, bagtyar, bir tarap watan. Günler gülüp bakar, gülün bogana, kapılar açıktır, dostda dogana, döwletlilik asıl bolup doglana, berkarar, bagtyar, bir tarap watan. Kölüňde ýüzüreýän tylla baglaňy, çarýany ýollaýan känli baýlaňy, dünýä çalşmaryn erkanalyňy, berkarar, bagtyar, bir tarap watan. Şu halkara festival şeýle bir oňat geçdi. Oýunlary gördük, ödümizden sahny eterlemedi görkezdik. Bu zatlaryň hemmesiniň sakatyna gahrman arka dagymyz dur. Gahrman arka dagymyzyň janyta ömrü uzak, belent başı aman bolsun. Il ýurt bekbetli, umumy adamzat ähmiýetli, alyp barýan içer daşary, dünýä nutgulyk işleri, rowaşlyklary, şowlukları betlentin. Şeýle bir söz bar, gülkä gülmeseň göwünü galarmyşyn diýen. Her adamyň ýüzüne garaňdy, ondan bir hilman alyp bolýar. Türkmenistanyň halk artisti Urazgul Abbasowany ödümiz kärdeş bolsagam ýüzüne bakaňda keýpiň ýok bolanda da ýylgyranyň duýman galýan. Hatda oň özüniň keýpi ýok wagtym näme elektir adamlara gülkü paýlaýan ýaly. Gülküň, şatlygyň, şowkunyň, teatr sunugatyny köp bolmagyny Urazgul aýdan paýy az däl. Hormat bilen söz sizden. Häzirki döwürde arka dagly watanda ýaşaýanma, guwonýan, begenýän türkmen sunugatyna, türkmen halkyna inçe ýyllap, işläp, zähmet çekenme, guwonýan, begenýän şeýle watanda arka dagly watanyna işlemek, döretmek, hormatly arka dagyň ýazan eserlerinden halka hödürlemek, ullokan özüme bir bagyt saýan. Hormatly arka dagymyz, mehriban arka dagymyz, ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, ýurdy şeýle ajaýyp öňe äkidip barýaňyz, ösüşlere barýaňyz. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Şükür alhamdülillah, canana gözüm düştü, meyhanada meyiştim, mehsana gözüm düştü. Şeker tözlü, ey şemsi kamar yüzlü, tavana gözüm düştü, tavana gözüm düştü, o canana gözüm düştü. Ardada gelir, kamatta gelir hullar, ten açılan güller, battana gözüm düştü. Ey gözleri ahramı, gel gör gel yaramı, ey gönlümün aramı, imana gözüm düştü.
acap mendil acap caya sataştım. Uğrum bilmey yolun yol ağlarken hop mekana hop saraya sataştım. Maltım uluydu yerler menin adım o. Bırak orsam elim yanar o dema hey o dema. Ey yaranlar kim yetişer dadım ey. Başım çıkmadı ne gugaya sataştım. Başım çıkmadı ne gugaya sataştım. Yıldızın yol yatam o aya sataştım o aya sataştım. Ey canım canım gözlü, ey şahti şeker gözlü. Ey gözleri ahramı, gel gör gel yaramı. Ey gönlümün aramı, imana gözüm düştü. Bu derdime sen derman, köyünde balam hayran. Maltım gülü deri, canana gözüm düştü. Canana gözüm düştü, canana gözüm düştü. Gözüm düştü, gözüm düştü, gözüm düştü. Gahrman arkadağımızın Türkmen teatrını ilkinci eden Ullukan sowatlarının biri Türkmen operasına täzeden can verenligi. Türkmen operasına şu atqı döwürde dünýä belli operalan onlarçası dikeldirli. Täze eserler goýuldy. Elbette öňdün galan halipalanmaz bilen birlikde ýaş dekinli rejissorlary şol operalar dikeltmeklik, täze operalar sahnalaşdyrmak bir Ullukan bagyt bolsa gerek. Ine şeýle buýsonçly pursatlary paýlaşmak maksady bilen Türkmenistanyň sunwatda atgylan işgäri, Türkmenistanyň Magtym Muladyň naky Sadly drama teatrynyň rejissöri Aynazar Batyrow uly hormat bilen söz berýär. Çok sağ olun. Ulu toydan soň şeýdi başyma jem bolup otyr. Burayla ýanky diýişiňäli sakasy dramaturgiýa bilen başlaýanym bolsa, şu ulu sunuwadyň başyny jemleýän rejissor da. Doğru diýen kän halipalary gördük. Ine Türkmenistan gahrman Maýkulinow bilen işleşip bir täze sunuwadyň gapdaryna girdim diýip aýdyp berjek. Drama rejissöri bolup opera rejissörlüği öwrünmekden özüm bir ullakan bagy sebebi ol gaty erjel sunwat, ol gaty kyn sunwat, ol sadyň dowamlygyny ritmine gitmekligi talap etdi. Hem güýçli drama artist bolmaly, hem güýçli aýdymçy bolmaly. Şoň üçin şu zatlaryň sakasynda mehran arkadağımda o sebebi şeýle ullakan sunwady badalga bermedik bolsa, şeýle sunwat işgärler döremezdi. Mehran işgärlerimizde, kärdeşlerimizde de daşary ýurtdan gelen halkara festiwaliň içinde gatnaşan spektaklaryň içinde siz hem ulu usatlyk görkezdiňiz. Türkmen teatr sunwadynyň bir ullakan ýeten derejesiniň bardygyny görkezdik. Ajaýyp haşan teatrlaryň içinde şeýle ullakan sunwat eserleriniň bardygyny görkezdik. Muň üçin ýene öwran mehran arkadağymyza köp sawursyny aýtdy sebebi ol eserler mehran arkadağymyzyň jümlelerinden dören kitaplaryndan döredilen. Magtym Muladyň Milli Drama Teatrym ullakan eseri Dağdan akan sowuşwarlyda spektakl görkezdi. Gonyas Mehriban Halipar Gonyas ýaşlar teatrlarymyzyň gelejegi bar. Mehriban arkadamy köp sawursyny aýtdy. Mehriban arkadamyň jan sawursyn tutýan tutumly işler elmadama rowajarsyn. Şu owadan teatrlarda owadan eserler döredip halkymyza hyzmat etmeklik ýene-de nesip etsin. Şu biziň halipalarymyzyň içinde hemişe diýen ýaly özüniň öz boluşçulugy bilen tapawutlanýan, hem aýdym aýdýar, özüm usatlyk bilen keşplerini ýerine ýetirýän halipalarymyzyň ýene bir aramyzda Türkmenistanyň halk artisti Magtym Muladyň Milli Drama Teatrynyň sahna usady Öwez Gelenow. Öwez aga bizim öz ýürek buýsonçlygyňyzy hem biziň bilen hem tomoşaçylarymyz bilen paýlaşsaňyz. Gadyrly kärdeşler, ýadyňyzda bolsa
Hormatly arkadaşymyz 2010-njy ýylda biziň Aşgabat şäherimizde halkara teatr festivalini geçirmäge ýagdaý döretdi. Öten ýyl 2018-nji ýylda Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi ýylynda bolsa, öz ýurdumyzyň içindäki teatrlaryň festivalini geçirmäge ýagdaý döretdi. Ine teatr sunugatynyň 3-nji halkara festivalini geçirmäge ýaly ýardam berdi. Daşururtdan köp kardeş teatr işgärlerimiz geldi. Biz olar bilen dostlaşdyk. Olaryň köpüsi bilenem öň bilede okapdyr. Öň käbir başga bir teatr şuwleňlerini gatnaşyp dostlaşypdyr. Şoň üçin şu teatr sunugatynyň festivalini geçirmek bilen arkadaşymyz ýurtlary dogallaşdyrýar. Dostlaşdyrýar. Hormatly arkadaşymyzyň ýazan eserleri, kitaplarymyzdan bizi begendirýär. Ýakynda özüňiz bilýäňiz Türkmen Alabay adly ajaýyp eseri bize peşkeş berdi. Biziň sunugatymyzyň hak howanlary, Türkmen teatryna bolan sarpaz üçin, tyýlygy üçin, söýgü üçin arkadaşymyzy köp sag bolsun diýär. Arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan ähli tutumly işleri, döwlet derejesindäki ähmetli işleri dünýä saýylsyn, rowaç bolsun. Mavtamul Prağı ilkinci novatda Türkmen halkının milli şahirdir. Akıllar bütün adam zady söýgü bilen sereden hem bolsa, onun öz halkyna bolan söýgüsini, mehrini hiç zat bilen deňep bolmaýar. Şahiri millilik çäklerinden çıkarıp, onu umuma adamzat şygyryny öwren zat, onun öz halkyna, watanna bolan beýik söýgüsdir. El günüň akbaryna baglanan seweşen oýlanmalardyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Sevdiğim sonu dağlay, dağdanlıdır bilin senin o. Qanim görsek karşılaşar ey, yomut göklüň ey, ilin senin. Vatanımda han idim, hanları perman idim. Dertlere derman idim, miskine dukan idim. Gözsüzlerin gözüdüm, lağların men sözüdüm. Hatan tayın ödüdüm, neyleyin fukaraya. Ey Prağı, 3000 naýda wady bardyr nökerdin, 4000 pillar var galayy kardan, teke salır yürüyüşette yokurdun, düşmanın namardı merdi bilinmez. Hanı ol meydanın, hanı ol merdin, hanı ol hayvatın, hanı ol erkin. Men tanımadımla. Kimsin sen? Sen kim? İzgenler Cemşit salran, beýik binalar görünür. Cemşit. Belestin namysyna namyňa, seýin salhany ol jady we jamyňa, jahanda näler görünür? Moklim, şäher, belent binalar görünür. Döwür dowul salan sultanlar, şalar görünür. Bir de eşret, bir de elem, 3 göç bir talan görünür. 7 pelek, 18 min bir karar elem görünür.
Camına dönün Cemşit. Yeniden neler görünür? Alnında neler takdirini çıktı tele görünür. Barda bağda savadan, ottan, sudan, huvadan havaral. Bağdı savadan, hayru duvadan. Yeme. Hey mağtam oli, dürdaneler dünyası. Yer, su, ot, hava, bu dünyanın binyadı. Odurlu bir var paret yoktun. Kimsen topraktın, kimsen ottun. Eyse ot toprağa takdim etti mi? Sen? Yok. Ben iblis değil. Kimsen? Tanımadın mı? Dönerek seyretmeyenzime, kamatıma hem köngülüme. Cism ile can benim oli, cism ile canı sığmadım. Nara yanan şecer benim, arşa çıkan hacar benim. Gör bu odun zıvanasın, men bu zıvana sığmadım. Yetimini davanından soydular. Biz bir köngülün bölünen köngül, ömürden bölünen ömürdür. Bir vefadır çünkü elim, kimden istersin vefa? Bir vefa dünyedesin, yar vefadar isteme. Hakamın kürdür bağı, ananma ol şeytanı kim? Yoktur olcun halkımın, zatından akrar isteme. Teatr bu durmuş, gaynayan ıkbal. Coşan köngüllerin sedası onna. Teatr bu ömür, en adıl ıkrar, bar sunwatun bakı pidası onna. Elbette pida sözü tomaşaçıyın kulağına bir hilirag estileyendir. Yönü ol adamlan, yani artist bolup öz ıkbalını teatra bağlan ömürlüğün pidası hakkı. Olun aladalarının pidası, söygülerinin pidası, zahmetlerinin pidası hakkı. Şeyle zahmet söyür, şu özünün ilkinci yuqarı mektebini tamamlan dövrünün veri öz işleyen teatrını vüpali artistlerin biri. Men yanımda tür Balkan vilayetinin Devlet Drama Teatrının artisti, Türkmenistan'ın Atkadan'ın artisti Gözel Qurbanova. Gözel, şu günkü acayip sınıf sizi hoş gördük. Yine bilsimi diyali bizim vilayetlerimizde Kahraman Arkadağımızın şeyli uğudun şertlerini işleyen Bağtiyar artistlerimizin şutayda onlar çoğu otur. Vilayetlerimizdeki ehli tomoşaçılarımızın günnölük diyen yalı teatrdan havarlı olmakları, teatr sınıfından baş çıkarmakları, gali verse de şolun durmuşlarının şadiyan olmağı, oylonşuklu, hem maktada layık olmakları için teatrlarımızda şeyli qoğuy spektakller, sahne oyunları gidiyor. Şol sahne oyunları mehriban tomoşaçılarımız size hüdürleyenim, yine şu yerde oturun bizim kardeşlerimiz. Gözel, hormat bilen söz sizden. Mehriban Arkadağımızın tağallası bilen vilayet teatrlarına da ulu ösüş, ulu yol gelecekleri var vilayet teatrlarının. Hormatlı prezidentimizin şu yazan kitaplarına esasında sahnalaştırılan oyunlar vilayet teatrlarına da görkezilip tomaşaçılar hödürleniyor. Tomaşaçılar Türkmenin tarihini öğreniyor. Tarihtaki geçen vakaları bilip, şol Türkmenin depte surlarını, şol hormatlı prezidentimizin kitabının esasına şolar öğrenip, nesillerimiz öğreniyor. Şoň için hormatlı prezidentimize, Arkadağımıza ulu sağ bolsun aytýan, jany sağ bolsun, belent başymydan beýik bolsun, il behwitli alyp barýan işleri mydama rowaj alsyn. Teatr bir pikirin öýü, duýguýyň öýü. Teatr adamlaryň iň bir gelim gidimleri.
Teatrdaky öz ömürlerini sunugata bağlan artistlerin köpüsünü şoňa bir hili ütköşük bağlanşyk bar. Şeýle bağlanşyk bolan biziň artistimiziň biri hem rejissör denan Türkmenistanyň Alparslan adynaky Milli Drama Teatrynyň sahna ustady Gözel Şommaýewa. Gözel Halypa hormat bilen söz sizden. Sağ olun. Haşy Bahtiyar zamanamızda Türkmen toprağının öz tarihini müňünliklerden alıp gelýän şu Türkmen toprağımızın daqy geçen pederlerimizin gahrmançylyklaryny sahna sunugynyň üstü bilen ýa-da bolmasa şuň kugünne Bahtiyar zamanamyzyň watbyny sahna sunugynyň üstü bilen tomaşaçylary geçirýän ähli halipalar, artistler, kärdeşler şuň kugünne Mehriban arkadagymyzyň bize peşkeş veren şeyler ajaýyp mümkinçiliklerini öz aralaryna bir-biriniň guwançlaryny, buýsançlaryny pikir alşmak üçin şu ýere bir supranyň başyna jemlendik. Tebebi biziň şu ähli teatrlarymyzda, şu vilayet teatrlaryna, paýtagtymyzdaky teatrlaryň ählitinde de şeyler ajaýyp gözellikler bir wasbyny etmäge uly mümkinçilikler bar. Dünýä ülgüsine laýyk gelýän ähli enjamlar bilen enjamlaşdyrylan şeýle ajaýyp teatrlarda işleýän ha şu kärdeşlerimiz bilen gürüňleşlik edýänligimizde biz ýene-de öz buýsançly başymyzy belinde götürýär. Tebebi bize şeýle buýsançlary peşkeş berýän Mehriban arkadagymyz bar. Biziň Alparslan adynaky Milli Drama Teatrymyzyň şeýle buýsançlyklaryň wasbyny edýän bir näçe ajaýyp eserlerimiz var. Magtymoglu Pragy, Watanakda 3 aýdym Nurberthan kyssaty, ýa-da bolmasa Ýurt, ýa-da bolmasa şuň kugüne Bahtiyar zamanamyzy wasbyny edýän ajaýyp eserlerimiz var. Ine şeýle eserlerimizi halkymyza hödürilmemäge berýän mümkinçilikler üçin Mehriban arkadagymyza sag bolsun aýdýar. Mehriban arkadagymyzyň ömrüde jan sag bolsun. Alyp barýan ýyl ýurt bähbetli işleri hemişe rowaj alsyn. Salam çağılar. Ay berekella geldiňiz hemmäňiz. Hani bu tarafa derdim çağılar. Halipa artistlerimiz var, tiyatro artistlerimiz. Hani el sarpın şolary. Halipalarımız, hani hem çağılar el sarpın hani. Ana. Mehriban balalar, çağılar. Ine bizim ýurdumyzda, Aşgabat şäherimizde, paýtagtymyzda Bagtyarlyk döwrüniň teatr sunugy tatly 3-nji halkara festiwaly geçdi. Özüňiz gördüňiz, Türkmen Döwlet Gurjak Teatryna dünýäniň en seme döwletinden bizim ýurdumyzda teatr artistler geldiler. Şol sanyna Gurjak teatrynyň artistleri hem geldiler. Gördüňiz gerek? A bizim ýurdumyzda da iň owadan teatrymyz bar. Haýsy teatrsa bizim üçin çağalar? Berekella Türkmen Döwlet Gurjak Teatry. Özüm dünýäde iň owadan teatr. İçinde de siz üçin ýörüte diýen salmagyňyz üçin sahna oýunlary ýerine ýetirilýär. Ine festiwalyň çäklerini, halkara festiwalyň çäklerini Türkmen Döwlet Gurjak Teatry siziň üçin Mehriban arkadagymyň 3 tane kitaby esasyna ýörüte sahna oýunyny bize hödürledi, size hödürledi. Olar ne? Ene tagzim, mukaddeslige tagzim, Türkmenistan Beýik Ipek ýolunyň ýüregi hemde Türkmen alawaý eserinden Bakyr Owayatlar atly sahna eserini size hödürledi. Sizem gördüňiz gerek? Ýanky diýişim ýaly çağalar. Festiwal döwründe bir näçe döwlet özüniň Gurjak teatryny ýörüte biziň ýurdumyzda uradypdyr. Siz gördüňiz ahyryn, ha? Sebebi teatr bir esasy siziň üçin çağalar. Gurjak teatry siziň üçin, siziň geljekde aň derejeňiz ösmek üçin, terbiýe almak üçin, şeýle dost soňuny gatnaşyklaryny birek berkitmek üçin şeýle gerek. Dostlaşýasa biz bütün dünýäniň ýurtlary bilen, çağajyklary bilen şeýle gerek. Berekella balalar. Şolaryň ählitini Mehriban arkadagymyz bize sowgat berýär, peşkeş berýär. Teatrlarymyzy, bütün dünýä ülgülerine laýyk gelýän teatrlary biziň gahryman arkadagymyz bize peşkeş berýär. Sizem içinde şoň geljekde mümkin artist bolsaňyz, geljekde medeniýet işgäri bolsaňyz şeýle gerek. Şu wagtda näme etmeli? Teatrlara gatnamaly. Teatrlaryň oýunlaryny tomoşa etmeli. Sebebi Mehriban arkadagymyz siziň üçin alady diýär. Her balajyň okugly, ilmli, bilimli, medeniýetli bolmak üçin gahryman arkadagymyz alady diýär. Siz gowy görýän Mehriban prezidentimiz.
Görýäňizmi? Türkmen döwlet gurjak teatrnyň ogodanlygyny. Şoň üçin mehriban barazyklar. Ne şonuň ýaly alady diýen gahryman arkadamyda tawwatyny aýdalyň. Gahryman arkadamyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, elmedama tutumly işleriniň rowaç bolup, belent başynyň aman bolmagyny dile gedeliň sagalar. Pencereden mayıl mayıl bakan yar, yar kara gözlerim canım ne diler menden. Şirin canım aşkı odunu yakan yar, yanar ölürüm senin ne diler menden. Şol kara gözlere ben ne bolayım, men senden ayrılıp canım kanda bolayım. Min bir tylla yüzük sende boloyun, yanar ölürüm senin ne diler menden. Ay gözlerim cellattır arar canımı, kirpigin neşterdir canım döker kanımı. Sen istedin min bereyin canımı, şol gara ölürüm senin ne diler menden. Hayathan himranın dini imanı, yanar ölürüm senin ne diler menden. Şol kara gözlerim canım ne diler menden, ne diler menden, ne diler menden. Ine şu wagtky döwürde Türkmen teatr sunwatyny hem-de Türkmen kino sunwatyny özüniň ustatlygy bilen tapawutlanýan halipalarymyzyň ýene biri Türkmenistanyň baş drama teatrynyň sahna ustady, Türkmenistanyň halk artisti Bayram Kerimow. Bayram ağa hormat bilen söz sizden. Hormatly prezidentimiz Gahrman arkadağımız yurt başına geçenden alyma, bilime, ykdysada, medeniyete sunwada ulun seriýär. Bu zatlaryň hemmämize özümiz şaýady, häli şunu özümiz görýändiňiz, eşdiýändiňiz näşdady. Üýçlük bir saçaga bütün welayetler bar paýtagtymyzda Haşgabat şäherindäki teatrlaryň hemme dörejilik toparlary bir maşgala bolup otyr. Bu nämeň alamaty? Bir agdy berligiň, bereketligiň, ırtlygyň alamaty. Hormatly prezidentimiz Gahrman arkadağımız yurt başına geçenden beýlek ýeke biziň yurdumuz Türkmenistanda däl, bütün dünýede asudalygyň, parahatçylygyň, agdy berligi ünnäk gelýär. Şuň kunem biz şoň netijesini görýär. Ondan bize döretmäge ullukan yol açyp berdi. Bize halifa şähertlige yol açyp berdi. Elbette şuň kun biz näştaýda batly adamlar hemmämiz bir saçakda otyr, ştaýda bir topar öz şähertlem otyr. Men şulara begenýän, gowanýan, şular bilen şeýdip bir saçakda oturup dörejilik barada, teatrın geleceği barada, kino sunwaty barada pikir alışdyk, maslahat etdik. Elbette bir beýik zat. Hormatly prezidentimiziň ödem haýtly bir işe başlanyny ilki bilen ak takar gojalanmada maslahatlaşýar. Şunýalak mümkinçilikleri bize döretip berýän Gahrman arkadağımyza ullukan sag bolsunmada aýdýan. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, il yurt bähfit alyp barýan işler elmydama ara waşlyklardan ara waşlyga betlendin. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň teatr sunwatyny şahsiýetliň keşfi, pederlenmediň keşfi ör boýuna galýar. Şo öňkü şahirlenmediň, öňkü pederlenmediň, şahsiýetlenmediň atlarynyň teatrlara dakylmagy, olaň ruhlaryny megerem şad edýän bolsa gerek.
Şeýle şahyrlyň adyny götürýän teatrlaryň birim Liwat vilayatynyň Seýitnazar Seýdadynaky döwlet sadly drama teatry. Ine biziň şu günkü dörejilik duruşumyzda, sunwat söhbetimizde şol teatryň wekilleri bar. Ine şu wagt meň ýanymdaky Türkmenistanyň at gadynyň artisti Liwat vilayatynyň Seýitnazar Seýdadynaky döwlet sadly drama teatrynyň sahna ustady Baba Murat Aşirov. Hormat bilen söz sizden. Sağ olun. Yani halifalarımızın aydık geçişi ýaly bizim medeniyetimiz, sungutumuz, mehriban arkadaşımızın tagallası bilen gün-günden dünya ýaňsalýar. Seýitnazar Seýdadynaky Türkmen döwlet sadly drama teatrymyzyň ajaýyp sahnasynda bir näçe taryhy eserler, mehriban arkadaşımızın Paýhas çeşmesinden çykan kitaplaryndan düzülen döwrewap sahna eserlerini biz özümüzün ajaýyp sahnamyzda giňden beýan edýäs. Bu zatlaryň sakasyny elbetde mehriban arkadaşymyzdyr. Men şeýle bir şu pursatdan peýdalanıp, mehriban arkadaşymyza berk jan saglyk, uzak ömür, il bähbitli, ýurt ähmiýetli tutýan tutumly işleriniň elmydamy dowam bolmagyny tüýs ýüregimden arzu edýän. Köp sağ olun. Ne şu atky döwürde biziň ýurdumyz festiwallaryň, forumlaryň, maslahatlaryň geçirilýän ýurduny öwrüli. Daşary ýurtlarda geçirilýän teatr festiwallaryna diňe bir biziň şu atky paýtagtymyzda ýerleşýän teatrlar däl, eýsem vilayet teatrlarynda da gatnaşmaga giň mümkinçilikler döredilýär. Ine golaýda şeýle festiwallaryň birine gatnaşan biziň şu ýanky Liwat vilayatynyň Seýitnazar Seýdadynaky döwlet sadly drama teatrynyň ýene bir halipa artisti bar. Aramyzda Türkmenistanyň halk artisti Akçoğul Suhanowa. Halipa, hormat bilen söz sizden. Mehriban arkadaşymyzyň başda durmagyna şeýle ajaýyp zamanany baş edip bizi şeýle bir dörejilikli işlemene, medeniýete, sunguta şeýle ünüs berip aýratynam bellätim gelýär teatr sungutyna gaty gowy ünüs berilýär. Bir de işleme üçin şeýle gowy şertler döredilýär. Aşgabat şäherimizdäki ajaýyp kaşan teatrlara gelen mihmanlaryň gözü gitme vilayatlarymyzda da ajab bir gowy teatrlar bar. Teatrlarda bolsa şu bir de işleme üçin ähli mümkinçilikler döredilen. Mehriban arkadaşymyzyň eserlerini öz sahnamyzda bu ýsonç bilen goýup keşiplerini yerine ýetirýär. Mehriban arkadaşymyz şu gün bir de işlemäge, bir de bir döretmäge ähli mümkinçilikler döredip berýär. Şu pursatdan peýdalanyp medeniýetiň, sungatyň hakywanlary, mehriban arkadaşymyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, işleriniň hemişe rawaj almagyny tüýs ýürekden arzu etýän. Ol nämedir? Dürli dille gürleyip, yer yüzünü aqrar bolly sarpasy, şöhratyny altyn harpda zerleyip, birikdirdi dost dogonlyk halkasyn. Sungut dürli dille bäs etýär bugün. Dünýä owaz bolup geldim festival. Ýedi iklim saňa seretýär bugün. Şatlyk şowkun paýlap geldim festival. Dogun dostlyk ýol ýörelge ýylme, wasfy mukammal şirin dilme, bagtyň nury çaýlyp dur ýoluma. Türkmene gujak açyp geldim festival. Hayran galyp paýtagtymyň keşbine, haýsy sungat dönni müňläp joşgyna, haýsy döwür döwranlara baş bolup ýetirenler arkadagly hoşguny. Aşgabatyň howasy janyňa derman. Sungat toýuna gelenler galanlar hayran. Arkadagly türkmene dolanny döwran, sungata ýol açyp geldim festival. Köňül arzu eýläp göterilip akbal. Haýsy watan ismi dünýä çawally, milliligi bilen güllän medeniýet, dünýä owaz, gogünlere çawally. Oğuz neslin göterilip akbali. Türkmenistan dünýä ýüzüne çabugyn, gerdenini göterip halkyň akbalyn, gerçek gahramanym arkadagy bugün. Medeniýeti deňäp halkyň kalbyna, arkadagym terpaýetdi halkyna, haýsy kitap medeniýetiň ýaňyny alıp geldi bu bagtyýar zamana. Medeniýet halkyň kalbydyr kitap. Arkadagyň şah sowgady halkyna, türli dilde dünýä şuwla bu miras yer ýüzüne halkyň içre halkyna. Ol ne arzylanan günler çinne, bagtly çağalyga hedillige bay, haýsy şäher nazar salsaň kaddyna,
gözün yağın yiyen gözellige bay. Türkmenistan bak çağılık mekani. Munna şatlık gülkü aydım yanlanyar. Aşgabadım Merce şehre öwrülip ak mermerden jaylar udalıp baryar. Haýsy ile bagtiyarlyk yar bolup, mertebesi dünýäň gujagına dorly, medeniýetiň çoňlugyny nazarlap, sungat toýy, halklar çire ýaňsally. Bir kırar döwletim bagtiyar eýlim. Arkadaly döwrüm ajap zamana. İnsan perwer golun uzatyp goňşa Türkmeni tanatdy älim jahana. Östen yene öz güllü watanım, bilen watanım, bagtiyarlyk aydymyn, öňe diňe öňe nur taç watanım, baýda gedip arkadagymyň aydanyn. Dostlar gelse, dogun bolup gidiler. Bu topragy miras koydu pederler. Türkmenistan ata yurdum diýerler. Dünýä owaz bolup geldim festival. Hoşgal, sungut toýy, hoşgal festival. Al hayır yağışı havar kimden Necep oğlandan. Necep oğlan Asgaydın pirden ak pata alıp, so gezine sultan eten padşanın köşküne gelip, elbent bağış bilen bir gedek ayçıda ayçın vaktında bunu yeğni. Sultan eten padşa bunu görüp, eyho, bula acap dükkandan çıkan oğlan eken, barın bana zerli halat bilen cüpçığı getirin, eyle məni zerli haladı getirip evine attılar, cüpçığanı başıga tansıttılar. Oğulku görünmek, ne görünmek, Necep oğlan yalkım saçı otur. Elbent bağışımını görüp takdir ardım var. Ayt ardım bolsa, men oğuldan gelen qarrı bağışıyım. Böğür yan gelen yımırk yalak oğlan. Gelenden bana zerli halat at verdin, cüpçığa sancı verdin. Hani bize beren zerli haladın lan cüpçığan. Ay o yerde her türlü adam oturdu maskaravadı gözlep. Bar elbent bağışada bir zerli halat bilen cüpçığa getirdiydi. Maskaravadı yumuş buyurulundan son. Düzügül zatın gelmeceğini 32 emeldar 72 mühürdar kuşbegi materi divan begi tonkatarı bar bilererdi. Maskaravadı çıkıp kaydı verdi niyirden bir 5 saat doğru gelerke. Köçen yüzü bilen gelen vaktinde ne zuvat sıvabı? Zuvatın içinde yağın çıkarabilmeni. Zuvatın dasından aylanıp dur diyor bilen. Mın eginde geyen donu yağın derdinden yana katak giden eken. Urup zuvatın içine girip, ey zuvat sıvabı eglemen şu eginin donun bana verdi. Zuvat sıvabın hayna vayna karaman egininden don sıvırval kaydı verdi. Yol uğruna geliye kapır horoz gezip diyor. Yelekler dağı al yaşlıyor dur. Gelsine pah, mının cüpçıqasınam taptım o deyip alga gelip horozun kulak çekkende yağıldım bilen bir yaptı horoz toğulunu gitti. Üstünden basıp yeleklerinden 3-4 tananın koforval kaydı verdi. Eltip elbent bağışının evine attı. Horozun yeleklerinin telpeginin her yerine kıstırdı. Oğulku görünmek, ne görünmek bulam karanqılık veriyip oturuverdi. Şol vaktinde elbent bağışı özünün utulonunu bilip, oyun olanını bilip, gel canım şu yaş oğlan, şunun bilen yeni bir gedek ayçık görayınna. Deyip kolunu sağlanıp Necepcan'ı gözlep. Ey Necepcan oğlum, sen bir yaş oğlan, hel görcün önde. Zerli haladam gayertin cüpçığı da sancarsın. Men bir qarran adam, çağışan adam, Hasan zerli halat gayip Hasan cüpçığı sancayın. Gel oğlum ikimiz cığamız alışalı. Deyip Necepcan'ı gözlep. Senin cığan 2 başlı, gel cığamız alışalı. Men bir qarrı gözü yaşlı, gel cığamız alışalı diyen vaktında Necepcan'ım öz sağın kolunu alıp, bu dünyada 2 başlı men cığam alışmanam. Biri oğul biri ahır. Men cığam çalışmanam deyip elbent bağış bilen Necep oğlan aycıp dur. Gör bak neme diyerken.
gel bir qarı gözü yaşlı gel cığamız çali çali ey gel cığamız çali çali hey hey gel cığamız çali çali bu dünya bir ikavası men cığamı çalışmadım ade vi men cığamı çalışmadım bir oğul bir ahırdır men cığamı çalışmadım çalışmadım hey hey men cığamı çalışmadım Gülşen teyline varmadım Gülşen teyline varmadım bilbilden havar almadım bilbilden havar almadım Oğlum öldüysem ölmezmin gel cığamız şali şali ey gel cığamız ali şali hey hey gel cığamız şali şali Gülşen teyline vararman Gülşen teyline vararman bilbilden havar alır men bilbilden havar alır men Eyyam öldüysem ölürmen men cığamı çalışmanam çalışmanam hey hey men cığamı çalışmanam Elbende tadım çalmanam elbende tadım çalmanam oğlum sen gitsen almanam aley oğlum sen gitsen almanam Nayrda buldum almanam ırdalaşıp çalışalı ey ırdalaşıp çalışalı hey hey ırdalaşıp çalışalı Nece baydır hop tedim var nece baydır hop tedim var evde gunna bir rekim var ade bu evde gunna bir rekim var men oğlunum hüvetim var men cığamı çalışmanam hey hey men cığamı çalışmanam aley hey Gel cığamız çalışalı men cığamı çalışmanam men cığamı çalışmanam hey hey men cığamı çalışmanam Bizim nikte kötleşimiz, halifamız, Türkmenistan'ın baş drama tiyatrının sahne ustadı, Türkmenistan'ın halk artisti Muhammed Bekiyev. Muhammed ağa, hormat bilen söz sizden. Meninin kän artistler ştada gowu sözler aýtdylar. Olam hormatly arkadaşymyzyň Jöhür paýgazyndan çykan ähli kitaplar esasynda biziň baş drama tiyatrymyz eserleri oyunu koyýar. Şolaň arasyndan ýanky elem içine at gelir, döwlet tuşy, Ýüpek ýoly, Ýürek ýoly spektaklyny tahlanaşdyrdyk. Hormatly arkadaşymyň kitaby biz üçin mudama gollanma bolup durýar. Onun vatana bolan sevgi, halka bolan sevgi, sunwata bolan sevgi giň açyk görkezilýär. Şoň üçin şu ýaly mümkinçilikleri döredin, hormatly arkadaşymyň jany sag bolsun, başı dik bolsun. Umuma adamlar pekfitli alıp barýan işleri mundan beýlegen bir owaz alsyn. Şu atky döwürde ölleriniň ýaşlygy gawat gelen, ölleriniň talipligi gawat gelen adamlar, ýaşlar dünýäde megerem iň bagtly ýaşlar bolsa gerek. Çünki şu atky ýaşlyň öz başyna bir teatram bar. Türkmenistanyň Molany Petadyndaky talipler teatry, ol talipliň teatry. Şu atky döwürde Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna teatr urundan sapag alýan, tälim alýan talipler özleriniň halipalary bilen şu ulu teatrda
tecrübeçilik tapaklaryny geçýärler. Has dogrusu hatta köpçülüge çykyp sahna oýunlaryny ýerine getirýärler. Beý elbetde ullakan bagyt özlerini beýleki kämil teatrdaky aktyorlar bilen deň derejede sahna çykyp tälim almaklyk, sahnada keşp ýerine getirmeklik ol iň bagtyar ýaşlyň nesibeti. Ine şeýle ýaşlyň Halipa Mugollumy, Türkmenistanyň halk artisti Anna Melaýefem biziň aramyzda. Anna Mugollum, sizi dörejilik duşuny hemä hoş gördük. Hemem hormat bilen söz sizden. Sağ olun. Hormatly prezidentimiz, Mehriban arkadağımız, hemme sungatlar bilen deň hatarda teatr sungatyna da gaty ulun söýär. Şoň bilen birlikde Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna okayan taliplere bir näçe ajaýyp şertleri döredip berýär. Olaryň kämil derejede hünärmen bolup ýetişmekleri üçin ajaýyp şertleri döredip berýär. Ine şoňa mysal edibem Türkmenistanyň Mollany pesadynaky talipler teatryny, ýurdumyzyň iň baýry teatrynyň birini taliplere bermegi, şo ýerde olaryň tejribe sapaklaryny geçmeklikleri mümkinçilik öğretmegi bu bir ullukan bagtlylykdan nişan. Oňa biz mollumlar hökmünde de begenýär, biziň taliplerimizden begenýär, buýsanýar. Hem oň bilen birlikde Mehriban arkadağımız iýdigi derli bize şa destanlaryny, şa kitaplaryny bize peşkeş berýär. Şol kitaplar esasında Arşyň nepisligi, Türkmenistan beýik ýüpek ýoluň ýüregi atly bir näçe ajaýyp kitaplary bize peşkeş berdi. Şo kitaplar esasında da taliplerimiz bilen sahna eserlerini sahnalaşdyrdyk. Hem de ýurdumyzda Medeniýet Ministrligi tarapyndan geçirilýän teatrlaryň arasyndaky bäsleşikleri gatnaşdylar. Olaram ullukan üstünlükler gazandylar. Hem tomoşaçylarym, kardeşlerimiz hem biziň taliplerimize buýsanýarlar. Olaryň geljekde Türkmen milli teatr sunugatyny östürmekde öz goşantlaryny, goşoklyklaryny göz ýetirýärler. Şonuň üçin şular ýaly ajaýyp mümkinçilikleri Türkmen milli teatr sunugatynyň, kino sunugatynyň hem beýleki sunugatlarynyň geljegini mudama öz üns merkezinde saklayan Mehriban arkadağımızın canı sağ bolsun, ömrü uzak bolsun, il yurt için alıp barayan işleri mudama rovaşlıklara versin.
Olsun hak kovanlar bizim arkadağımızın yazıp peşkeş eden öz kitapları bize kollanma olup duruyor. Sebebi şu tiyatrların hayt birini alında da sol hormatlı arkadağımızın kitabından eserleri, öz sahnelerini çıkarandırlar. Bizimle sol eserler bilen geçen yıl Kazakstan devletinden çıkış ettik. Şeyle ulu hormat ettiler. Men şu fırsattan peydalanıp Mehriban arkadağımızın işinin uğraş olmağını, canının sağ olmağını ediyen hem tutumlu işlerin uğraş olmağını için yüreğimden arzu ediyen. Dinleyişinde şu halife artistlerimizin hemmesi şu festival var da, şu sahne var da, hemmesi qoğu sözler aytdı halifeler. Şu bizim aramda şu halifelerin barlığına begeniyet. Şu halifelerle biz şu sahnada yeniden nisip olsa qoğu kesipler, oyunlar, spektakller döredip tomaşaçılarımıza, hormatlı arkadağımıza, iyilimize hödürler tepsi, inandırasını öyle. Tiyatrda oyun koyulmağı, sol oyunun üstünlükle çıkıp tomaşaçılara görkezilmegi, tomaşaçıların el çarpışmaları, onların sağ olsun eşitmek, tiyatr işgärleri, dörücülük işgärleri artistler üçün ul bagıtlı forsat. Şolar ýaly bagıtlı forsatları hep dede ayda duyup durmagy ul mümkinçiliklerden hormatly prezidentimizin jany sag, ömrü uzak, il ýurt bäkitli tutumly işler ilimdaba rowaj alsyn. Şanlarına, görüm şakıt dağlarına, baktın genci kellerine, yaşa mekrivan arkada. Sil vatanın başta teci, sil zamanan gövher başı, livişlen sayılmaz gücü, sile şöhret şan arkada. Kuşu başınızda, aldı bir il taşınızda, vatan kömür coşumuzda, yaşa nekrivan arkada. Doydursun elin çakal, doydursun Türkmenistan, Türkmen halkı hakkı dursun. Bakıdırsın arkadan, koydursun elin çakal, koydursun Türkmenistan, Türkmen halkı bakıdırsın, bakıdırsın arkadan. Siz arkada durun baktı, akıllarımız dünya yaktı, zamanının keldi taktı, yaşa mekrivan arkada. Hela sana ak kepleri, yanlan yar çağa sesleri, bu yolları mertlik nepleri, siz vatana şan arkada. Ulus erkli dayancıman, tarpamız siz anancıman, şıhratıman, uyutuncuman, siz vatana şan arkada.
Şeýle owadan zamanada, şeýle owadan dünýede, ajaýyp döwürde, şeýle owadan bagtyarlyk döwrüniň teatr sunugaty atly şeýle ajaýyp festival üçin, owadan teatrlar üçin, sahnalarymyzda rahat sahna oýunlarymyzy goýýanlygymyz üçin, ajaýyp durmuşda ýaşaýanlygymyz üçin, Mähriban arkadaşymyz, size bizim alkışlarımız çäksizdir. Goý sizin ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, tutýan belent maksatlaryňyz hemişe diňe rewaçlyklara betlensin. Bizim yüreklerimizde size hemişe çäksiz alkışlar.